Indi hatmyň ahyrky duasy bir aýlap hatymdan çürim muketleri ýazyp, mahsusen şi gijede owadan formada bergüzar bolsun diýip zähmet çeken hademe doganla filmberdar doganymyz, daşarda bir aýlap maşynlardan çürim habardar bolan nigehban doganlamyz we hususen-de, Namaýende muhteremi, fermandary muhterem, muawini fermandar, şähdary muhterem, şoraýy şäher, serheng Elifer, fermandehi niruýy intizami, birnäçeli müridimiz bar, müşgilli doganlymyz bar diýipdirler we beter-de şu otyn adamlaň hemmesiniň hakyndan çürim ussady muhterem El-Haj Abdul Jelaleddin Ahun Kary Behleke doga etmeli. Ilahi amin. Allahümme lekel hamdu kullu. Lekel şükru kullu. Ya Sultanel Alemin. Ya Zel Arşil Azim. Ya Zel Celali vel İkram. Ya İlahel Alemin. Salli ve sellim ve barik ala abdike, nurike, habibike, kudvetina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi. Adede ma ahsa kitabuke ya zel arşil azim. Hudaýa şu duran jemaatlar içerileri bilen, dost-ýarlary bilen, il-günleri bilen tamam dogada bolaweriň diýerler, doga et diýip tabşyrarlar, yhlas ederler, mähebbet ederler, ýortup bererler, her ýerlerde bolsalar-da, din, dünýä, ahyretlary abat bolup, haýyr maksatlaryn ata edip, müşkiller aňsat bolup, ýürekler giň bolup, iman baýlygynda gülüp ýaşamak nesip et. Iman baýlygynda ýaşap, aklymyzdan çaşman, döwrümize ýük bolman, jan berip, Iman baýlygy bilen mäşer meýdana girmek içerlemiz bilen nesip et. Hudaýa beren nemetini bizden alma. Hudaýa beren nemetini bizden alma. Hudaýa beren nemetini bizden alma. Nauzu bike min zewali ni'metik. Tamam muşkilli maryz dogan, maryz saklap duran we kynçylykda aldyrap duran, titräp duran, horlanyp duran we her ýagdaýlarda bolsa dünýämiz ahyretimiz rahmet ahyňdan aýyrma ýa Subhanallah. Hudaýa rahmatyňdan umydwar. Hudaýa azabyňdan gorkýan. Allahumma aslih wagfir warham. Ummeti Seýidina Muhammed sallallahu aleýhi. Rahmetike ýa erhamer rahimin. Hemmäňize Taňry ýalkasyn aýtýas. Din dünýeleriňiz.